Gepleyer Adatlyk Radiosu. Öňüňize saglyk, hormatly dinleýijiler. Bugün 2023-nji ýylyň 9-njy sentýabry, hepdeniň 6-njy güni. Hepdeniň jem programmamy dinlemäge çagyrýar. Onu Pragadaky studiodan men Ýogşan Anurwan alyp barýarym. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Adatlygyň web sahypasyna iň köp okulan habarlaryň başyny 5-nji günnäki görkezlere görä Türkmenbaşy Aşgabat ýoluna kelekçilikde 3 adam wepat boldy. Ikisi yaralandy diýen atlan çap edilen habar çekýär. Ýurt içinden gelýän habarlara görä Türkmenistanyň sürjülük şahadatnamalaryny para bilen alýan, şeýle-de gurut däl maşinlary teknik gözegçilikden pul berip geçirýän sürjüler hem azal we häkimiýetleriň ýol hadiseleri baradaky maglumatlary ýaşyryp saklamagy bu urdaky talaplaryň köplenç kanun esasyna berjay edilmezligi bilen bagly. Türkmenbaşyda onlarca adam internetiň tezliginiň pesligine we bakasynyň ýokarlygyny protest bildirýän atlan çap edilen habarymyz hem bu hepde iň köp okulanlaryň başynda dur. Biometrik pasporta ýüz tutulanyna Sowetler döwründe berilen dogly şahadatnamalary kabul edilmeýär. Balkanyny Türkiýeden deport edilen raýatlar häkimiýetleriň ýydarlamalaryna sebäp edilýär. Türkmen medeniýeti 1-nji sınıf okuwçylarynyň sanyny köpeltdi. Mekteplerde barlyk başlanyny diýen atlan çap edilen habarlarymyz hem bu hepde iň köp okulanlaryň bäşligine girdi. Hormatly dinleýijiler, Adatlygyň habarlary, temalary barada öz pikirleriňizi aýtmaňyza çagyrýar. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň jemini basmaçylar diýilýänler baradaky ýörüýte gepleşik bilen dowam etdirýär. Bolşevikleriň serdary Yosif Staliniň 1931-nji ýylyň 5-nji awgustyny Kommunistik partiýanyň Merkezi komitetiniň syýasy bürosynyň ýygynyny geçirip Türkmenistanyny basmaçylyk meselesi barada çykyş edenne we öz mertebesini gorumaga finansiýan adamlara jeza çäreleriniň görülmegine buyruk görenine geçen aýda awgustyň başyny 92 ýyl boldy. Şu aralykda Özbegistanyny yerli synçylaryň bir näçesiniň adatlygy aýtmaklaryna görä Türkmen ýolbaşçylary bilen saçaklyk gatnaşýan özbek lideriniň eýelýän tarih pozisiýasy esasyna Sowet häkimiýetlerine garşy eli ýaragly göreşen we basmaçy diýilip atylan, sürgün edilen adamlaryň ýüzlerçesi aklanyp tarih hakykat belli bir derejede dikeldirdi. Bu ýagdaý bolşevikleriň serdaryny ul alada goýan Türkmen basmaçylarynyň ýatlanylmazlygynyň we aklanylmazlygynyň mümkin bolan sebäpleri baradaky soraglary ýene-de bir gezek gün tertibine getirdi. Adatlyk radiosu mundan öň bu mesele barada Türkmenistanyny basmaçy diýilip ýazgarlan adamlaryň ýüzüňiz bolan kıyın synaklaryny mümkin bolýança anyk öwrenmäge synansan we bir näçe tarih eser ýazan Halipa ýazdy. Publisist Aman Murat Bugaýew bilen bir näçe audio söhbetdeşlik gurnapdy. Onuň şol söhbetdeşliklerde aýtmagyna görä, tarih bolan wakalardan dogry netije çykarmak we olaryň soňra ýene gaýtalanmagynyň öňüne almak üçin öwrenilmeli. Emma Aşgabatdaky hökümet diňe basmaçylar diýilýänler barada däl. Basmaçylara garşy deň bolmadyk söwgeşe giren halk gahrmanlary barada hem amakly dymmagy saýlap alana çalym edýär. Türkmen tarihçisi Jumadurdy Anuradowyň Türkmenistanyň basmaçylyk hereketi 1918-1920-nji ýyllaryň Gyrgyzstanly uruşynyň dowamy diýen atlan çap etdiren ilmi monografiýasyndan gelip çykýan netije görä basmaçylyk hereketi diýilýän Türkistanly türkleriň urus baknalygyndan gutulmak, milli garaşdyrlyklaryna eýe bolmak uğruna alyp baran hereketi bolup durýar. Tarihçi alim bolşevikleriň 1917-nji ýylyň rewolýusiýasyndan ýa-da döwlet agdarlyşygyndan soň 1918-nji ýylyň fevralyna kokondy basyp alanlygyny, şeýlelikde Sowet Russiýasynyň Türkistan intelligensiýasy tarapyndan 1917-nji ýylda döredilen Türkistan Milli Awtonom Hökümetini agdaranlygyny, bu ýagdaýyň Kokon şäherine basmaçylyk hereketiniň peýda bolmagyny getirenligini belliýär.
Onun sözlerine göre bu hareket Fergana jülgösünde ergeşwaýyn. Manglyan oblastynda bolsa Muhammed Eminbekiň ýol başçylygyna başlanyp Gysga wagtda bütün Türkistany gaplap alan golgoloňa garasyly urnaky ägirt uly kerekete urlýar. Ýewropa ýurtlaryna ýaşaýan we Jumadyrdy Anuradowyň basmaçylyk kereketine bagyşlap ýadan ulu gowrumly ilm monografiyasy bilen tanşan iki türkmeniň biri-birinden habarsız aýdan sözlerine görä, Sowet ideologiýasyna goşulyp Sowetlere garşy ýaragly gozgolana çykan adamlary garalan ýa garalajak bolan ýazgy şahirleriň, tarihçi alim diýilýänleriň ähli denişi faktlaryň üstüne örtmek ýa-da olary başgaça diňe bolşewik ideologiýasy nukdaý nazaryndan düşünürjek bolup yalan sözlemek bolupdyr. Şol wagtda adatlygyň söhbetdeşleri Jumadyrdy Anuradowyň bu işiniň türkmen mekdeplerine, ýokary okuw jaýlaryna hökmany okulmaly kitaplaryň sanawyny giýredilmeligini, alymyň alyp baran alymmarlyk, gözleg işlerinden gelip çykýan netijeler esasyny metduatda çekişmeleriň, pikir alışmalaryň gurulmalygyny, halk arasynda awtor bilen duşuklaryň, onuň janly leksiýalarynyň gurulmalygyny hemde bu maglumatlaryň radio, telewiziýa arkaly halka ýetirilmeligini öňe sürýärler. Bellemeli ýeri tarihçi alymyň gelýän netijeleri Türkistan Awtonom Respublikasynyň Halk Komissarlar Sowetiniň başlygy, soňra özü hem Sowet repressiýasynyň bidasy bolan Gaýgysy Atabaýewiň 1922-nji ýylyň 15-nji ýylyna Türkistan Awtonom Sowet Respublikasynyň Merkezi Ispolinitel Komitetiniň 4-nji plenumynyň 5-nji mejlisinde açyk aýdan netijelerine gawat gelýär. Gaýgysy Atabaýew şonda bu meseleleri ýakyndan öwrenen ýazgynyň tasdiklamagyna görä şeýle diýipdir. Sitasiýanyň başy: "Soňky 4 ýylda basmaçylyk ýok edilmekden geçen gaýta tersine ol Ferganada össü. Başga oblastlara ýaýrady hemde Samarkandyň ähli ýerini, Surxonderýa we Türkmen owalarynyň köp bölegini eýeledi. Munyň sebäbi biziň soňky 4 ýylda alyp barýan ähli işimiziň ýylatyň arasynda asyrlar bäri ornaşyp gelen ýaşaýyş düzgünlerini, durmuşyny, dep desturlaryny doly ters gelmegdir." Gaýgysy Atabaýewden sitatasynyň soňy. Basmaçy söz adatlyk bilen söhbetdeş bolan dilçileriň aýtmagyna görä, basmak sözünden ýasalan at bolup Sowetler onu galtaman, garakçy, talaňçy manylaryna ulanypdyrlar. Emma bu söz türkmen diliniň 1960-njy ýylda çap edilen uly sözlügine näme üçindir giýirilmändir. Käbir pikirlere görä Sowet propagandasyna hökümete garşy çykan ýaragly gozgolonçylar babatyna giňden ulanylan sözüň uly sözlüge giýirilmezligi belki de dilçileriň şol döwürde Nikita Hruşşowyň Ozolky partiýa lideri Iosif Stalinin tanqidlap eden syýasy göçümleriniň arasyna ýüregeden öz boluşly protest bolanur diýip adynyň aýdylmalygyny soran türkmen dilçi aýtdy. Maglumat üçin aýdylsa Sowet döwrüne basmaçylar diýilip atlandyrylan adamlar baý kulak diýilip halk düşmany diýilip häsiýetlendirilen ýyldaşlar hakyna ýazylan bir taraply eserleri okap ulalan nesiller 1980-nji ýyllaryň ortalaryny iýem başgaça pikirlenip başlapdylar. Ozal bu meselelere diňe bolşewikler ideologiýasy nukdaý nazaryndan sereden tarihçilaryň, ýazyjylaryň käbiri täzeden halk hakydasyna we arxiw maglumatlaryna şol sana Sowet senzurasynyň çap etmäge ruhsat beren bir taraply maglumatlaryna gaýtadan seredip basmaçylar diýilip näletlenen adamlar babatyna taryhy hakykaty täzeden açmak hyýalyna minipdi. Emma bu höwet wakalaryň içinde bolan bir neşriýatçynyň aýtmagyna görä şol wagtky prezident Saparmat Niýazowyň şahsiýet kultunyň döredilmegi, onuň Ediz Han, Cüneyt Han ýaly adamlaryň halk içindäki at awraýyndan gorkmagy sebäpli boglup ýatyryldy. 1992-nji ýylda ýazyjy Rahim Esenowyň Ediz Han hakda hakykat adly kitaby çap edilenden soň bu işi türkmen diline terjime eden we seniň taryhyň ýen söz başastyna ýoýulan taryha düze düşgirden işleri çap edip başlan ýazyjy Nargylyç Hojageldiýew şol wagt prezident köşkünde işleýän tanşyndan duýduruş geldi. Ol duýduruşda ýaşly Saparmat Niýazow her tiri öz hanyny götürülip öwüp başlasa bolmaz diýär diýilýärdi. Bu gurrun derrew ýazyjylaryň arasyna ýaýrady we ediljek ul işlere gaty yaramaz täsir etdi diýip adynyň aýdylmalygyny soran ýazyjy azatlygy gurrun berdi.
Türkmenistanyň içinde ilki birinji prezidentiň, soň ikinji prezidentiň şahsiýet kultunyň, olaryň adynyň çap edilen kitaplaryň kultunyň döredilmegi, onlarça ýazyjy şahyryň, jurnalistiň dilden berilen görkezmeler esasyna gara sany bosalynmagy aýdylmagyna görä türkmen okuyucusynyň gaýtadan Sowet döwründäkiden hem beter kitap, maglumat, hakykat we köp taraply analiz aşlygyna sezewar bolmagyny alyp geldi. Her hal internet ören çäkli ýagdaýda hem bolsa türkmenistanyň käbiriniň öz bilýän zatlaryny halka ýetirmegine mümkinçilik berýär we soňky ýyllarda bu platformadan peýdalanmaga finansiýan ýaşlarym görünýär. Bu basmaçylyk babatyna da şeýle bolt diýip bolar. Mysal üçin Wikipedia.org sahypasyna gyzyllara ýa Sowetlara garşy görüşen türkmenler barada gysgaça maglumat taýýarlan türkmenistanyň biri öz maglumatlaryny birinji garagumurşy, ikinji garagumurşy diýip adlandyrypdyr. Ýöne türkmen diline Sowetlara garşy yaragly görüşen öz mertebelerini goran adamlar baradaky maglumatlar Merkez Aziýanyň beýlik halklarynyň dillerine çap edilýän maglumatlaryň sany gowrum bilen deňeşdirileni ören aklap bolmajak derejede az diýip internetdäki türkmençe makalary ýazylýan IT inженер aýdýar. Gepler Azatlyk Radiosi. Hormatly dinleyijiler, Türkmenistanyň basmaçylyk hereketi baradaky ýürüýte söhbetimizi dinleýärsiňiz. Şunuň bilen baglykda Azatlyk şu hepde anonimlik şertinde gurulýan Ýewropal türkmenleriň iki sanaty bilen aýry-aýrylykda söhbetdeş bolup, olardan soňky döwürde türkmençe gydyrlara garşy urşan adamlar barada okan zadyňyz barmy diýip sorady. Olaryň birincisi hiç zat okumadym diýip jogap berdi. İkincisi hukuk goraýjy Farit Tuhbatulynyň ene möjek ýa-da Gara Çägäniň zady satly hekaýatyny jurnalist Nadar Hudaýberdiýewiň terjimesinde okanlygyny. Şol ýerde Cüneyt Hanyň adam kärçiligini açýan täsin dialogyň üstünden gelenligini gurrun berdi. Farit Tuhbatulyn daha şoguzda Sowetlere garşy eline yara galyp görüşen adamlar hakyndaky gurrunlary dinläp ularan bolarly. Onuň hekaýatyny sapar diýip berini dogany söwüşde ölenden soň Cüneyt Han ýanyna çagyrýar. Senin kakyň barada gogul atlar eşitdim. Senin doganyň nähili söwüşenini gözüm bilen gördüm. Onuň jaý jennetden bolsun. Senin hem neneňsi esgerdiňi bilýärin. Senin ýene doganlaryň, ogullaryň barmy? Agaňdan ogul barlymy diýip Cüneyt Han öz nökerleriniň arasynda söwüşýän sapardan sorýar. Ýok, menne başga erkek doganam, ogul hem ýok. Ýekezi gyýdymma. Doganymyň iki ogly bilen bir gyýdy bardy. Olardan diňe ýagmyrgarly. Beýleklerini Hudaý ýygnat diýip sapar Cüneyt Hanyň soragyna jogap berýär. Elbetde, bu işler biri baryň emrine bagly. Men seniň öýüňe dolanmagyny isleýärin. Şeýle maşgalanyň tohumynyň tükenmegini islämok. Sen heniz ýaş, sen çağa öndürmeli, ogullaryňy östürip ýetişdirmeli, olary terbiýelemeli, olara nähil söwüşler edenligimiz barada gurrun bermeli diýip Cüneyt Han sapary söwüşi besedip obasyna dolanmagyrýar. Radiyanyň söhbetdeşiniň pikirçe Tuhbatulynyň hekaýasyna getirilýän detalyň toslama bolmagy mümkin näl we olany soň 1941-45-nji ýyllaryň urşunyna gyrylan tutuşlugyny oza bilen maşgalary ýatlatdy. Sizem bilýänsiňiz, meşhur Sowet şahyry Resul Gamzatowyň Durnalar goşgusynyň töweregini uly şowhun turulýardy. Käbirleriniň aýtmagyna görä, meşhur aýdym bolan bu goşgy bir tarapdan ikinji jahan urşy döwründe Ýaponiýanyň iki şäherine taşlanan atom bombasynyň pidalaryna dikilen ýadygarlyk bilen bagly bolsa, ikinji tarapdan Demirgal Asetiýede bir enäniň uruşdan gelmedik 7 oglyna bagyşlanan ýadygarlyk bilen bagly diýip söhbetdeşimiz aýtdy. Onuň pikirçe, eger Stalinne hem Cüneyt Hanyň ýa-da geçmişde halk hereketine ýol başylyk eden beýlek şahslardaky ýaly maşgyrlaryň doly ýok bolmagyna gynanýan ýürek golanlygyny Asetiýeli enäniň 7 ogly hem uruşda wepat bolmazdy. Özbekistanyň prezidenti Şawkat Mirziýoýewiň Sowet repressiýalarynyň pidasy bolan adamlar olaryň ýok edilmeginiň özbek halkynyň mümkin bolan ösüşine uran agyr darabasy babatynda aýdan sözleri eýelen bir pozisiýasy Sowetiň beýleki liderleri üçin hem görüldi bolmaly diýip ozalky diplomat Nurmuhammed Hanamow Azatlyk bilen telefon söhbetdeşliginde aýtdy. Azatlyň yerli habarçysynyň şu hepde beren maglumatyna görä, Özbekistanda Sowet döwründe repressiýa edilen adamlaryň aklanmagyna palajitil
ýagny oňyn tarapdan seredýän adamlar Türkmenistanda hemkän. Munun sebäbi ol adamlaryň pikiriçe SSR döwründe basmaçylar dip sady halkyň öz ýurduny, öz ýerini, öz hakyny gorajak bolan adamlaryň atlaryny garaladylar. Aslynda bu adamlar sady daýhanlaryň içinden çykan adamlar. Habarçymyz bilen gurulaşan ýaşaýjylaryň biri basmaçylyk barada berilen soragy ilki rusçalap «Это было движение, отряды, которые боролись за независимость родной земли» diýip jogap berdi we pikirini türkmençe dowam etdirip sady halk öz däwini, öz öýüni, öz ýurduny kommunistlerden goramak üçin ellerine ýarag almaly boldy diýip sözüniň üstüne ýetirdi. Bu pikir bilen habarçymyzyň soraglaryna anonimlik şertinde jogap beren tarih mugallymy hem ilalaşýar. Onuň pikiriçe basmaçylar diýilip atlandyrylan topar halkyň bir bölegi bolup, halk olary häkimetlerden gidilip azyk suw berip penalap gidipdir. Sovet häkimetleri daýhanlaryň, maldarlaryň ellerindäki mal garalaryny, ýerlerini ellerinden aldylar. Ýurdun gaýtadan koloniýa edilmegi halkyň ayaga galmagyna getirdi diýip radionuň başga bir söhbetdesi zorlukly kollektivleşdirmeden söz açdy. SSR tarihinde basmaçylar bilimsiz, bisowat we ýyzygalyk adamlar, hanlar we baýlar diňe öz emläklerini goramak üçin göreşdiler diýip görkezildi. Ähli kinolar, oýunlar, kitaplar basmaçylary halkyň duşmany edip görkezdi. Sovet Soýuzy halky halas etdi diýen ýaly propaganda edildi. Muňa inanan adam hemkän boldy diýip söhbetimiz aýtdy we basmaçylar diýilýänleriň içinde sowatly, bilimli, iň esasysy bolsa akylly, mert adamlaryň hem az bolmandygyny belledi. Azatlyň habarçysy bilen gurulaşan mektep mugallymy tarihi wakalaryň gaýtadan haýsydyr bir ideologiýa galyplaryna salynmazdan öwrenilmeginiň zerurlukdygyny, munyň ýaş nesilde öz ata-babalaryna, sol sanda ýurduny we mertebesini goran adamlara hormat sylagynyň milli buýsonjyň ýokurlanmagyna kömek etsekdigini aýtdy. Tarihte bolan wakalaryň täzeden açylmagy, täze neslin hakykaty bilmegine elter. SSR döwründe doglan çağlara basmaçylar terrorist hükmünde görkezildi. Eğer tarih dogry beýan edilse, belki de bu täze neslin hakykat ugrunda görüşmelidigi barada pikir etmegine elter diýip radionuň söhbetçisi aýtdy. Gepleýär Azatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler, basmaçylar hereket diýilýän baradaky ýürüýte söhbetimiziň ýardyny. Maglumat üçin aýdylsa, bu pikiri mundan 2017-nji ýylda Azatlyk bilen basmaçylar temasyndan eden gurulanyny ýazy Amanmurat Bugaýew hem aýdypdy. Ol şonu basmaçylyk hereket diýilýäniň hakykatda grazdanlyk uruşy bolanyny, grazdanlyk uruşyna bolsa ýeňijiniň bolmaýanlygyny belläp, tarihi basmaçylar ady bilen giren adamlary bolşewik ideologiýasyny ýeňip, ýeňilen adamlar hökmüne häsiýetlendiripdi. Ýazy Azatlygyň Türkmenistanyny tarih faktlaryň, şol sanyny basmaçylar diýilýänler baradaky hakyky ýagdaýlaryň gaýtadan düýpli öwrenilmegine näme päsgel berýär diýen soragyna hem jogap berdi. Bu garaşdyrlygyň ilkinji gününden belki ilkinji saatlarından başlanyp halkyň güýjünden, halkyň öz pikirini aýtmak mümkinçiliginden çekinýärler. Eger halk özüniň hak hukugyny talap etse, ol söz bilen aýdýarmy, söz bilen aýdan adalaty ýerkertmese başga ýollar gözleýärmi? Ine şo ýagdaýdan çekinýärler. Şol 1917-nji ýylyň noýabrynyň aýagyna başlanyp 40-njy ýyllara çelip dowam edilen basmaçylygyň düýp manysy halk öz mertebesini gorapdyr, halk özüniň adalatyny dikertmek üçin ortaya çykypdyr. Ine şoň gaýtalanmagyndan şeýlen uflanyň, şeýlen salyň Türkmeniň tarihinde olar bardygyndan gorkýarlar, çekinýärler. Şuna çelli adamlaryň, alymlaryň agyry ýaşmakly bolup bermeginiň düýp sebäbi şeýle. Gepleýär Azatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler, Türkmenistanyny basmaçylar hereketi baradaky söhbeti Azatlyk radiosynyň arhiwinden alynan söhbetdeşlik. Ýagny ýazy Amanmurat Bugaýew bilen 2017-nji ýylda dehli uýusyna bolan gyrgynçylyk barada edilen söhbetdeşlik bilen dowam etdirýär.
Amanrat Tugur gyrgynçylygy barada söhbetdeşligimiz efire berilenden soň Amanrat Bugaýew Dehlibaby gyrgynçylygy barada da maglumat berse gowy bolardy. Sebäbi Amanrat Bugaýewiň Dehlibaby hakynda ulgowrumly eser ýazanlygyny eşitdik, emma ol eser halka ýetirilmeýär diýip haýyşlar gelip gowuşdy. Eýsem Dehlibaby gyrgynçylygy bilen Tugur gyrgynçylygynyň arasynda haýsy bir baglanyşyp galmaya bular aýry-aýry wakalarmy? Dehlibaby gyrlyşy hemde Tugur harby operatsiýasy bular aýry-aýry zatlar. Ýöne estel taryhyny ýa anyk taryh hakynda ýazylmaýarlar ýa-da yalan maglumatlar berýärler. Meselem Zeveliýewiň, Polyakowyň, Çugurowyň 1981-nji ýylda Moskwada rus dilinde çap edilen basmaçylyk diýen kitabyny Dehlibaby goýusyna gyrgynçylygy 1931-nji ýylyň 10-13 sentýabryny Tugur harby operatsiýasy bilen bir wagtda bolup geçen şol bir zat hökmüne beýan edilýär. Ol yalan kalp maglumat bary o 5 güniň dowamyny bolup geçen bolsa bir iki waka öňde de aýry-aýry zatlar. Tugur harby operatsiýasy hakynda 30 sentýabrda Azatlygyň efirine berilen gepleşikde bolşewikleriň 31-nji ýylyň iýul-awgust aýlaryna Qadanzyk jebel aralygyna uly goşun toplandygyny aýdypdy. Sarwadarlar iňňän üstünde oturduğunu döndüren baş sebäp şol toplanan goşun ýöne bilen barda 1930-31-de bolşewikler adamlar bilen umum dil tapjak bolan hokdy sähel betman bolan adamlaryny wagşylyk bilen atyp öldürýärdiler. Meselem Qadanzyk etrabynyň täze goýdýan umowasyny häzir harly şehit ýatly ul gonumçylyk bar. Şol gonumçylygyň gonummaşdy harly berdigil jowl diýen entek kämillik ýaşyna da yetmedik yetginje. Gumçyny goýunmak bilen yetginje bolşewik katyllary teň basmasy bilen ýyteşiň bardyr bizden gizleýänsiň diýip bir tarap onu eretden hast bilen atýaly. Başga urumlar gumçyny goýunmak bilen tokmak baýyljy bolunam uwuň urnaky Jamal obasyny düýesini goýdan suwa ýakdyran Hojaberdaga atly adamdy. Bular şuwal adamlar basmasy bolamasyny diýip toğru ýydysiz bolşewikler atýarlar. Parahat ýylatyň ýüregine wöhüm falan şeýle kanly wakalar onlarça 1931-nji ýylyň iýul-awgust aýlaryna medeni zonadan 150-200 kilometr daşlykda ýerleşýän Gumçynak uwuň urunnaky Jamal Togolok Arwat Burgun ýylgyrly düwünçi azygy kizikýäli goýmat gökdüreýäli owalaryň ketgudalary ýanaşdyr. Bolşewikler sarwadarlar kırmak üçin goşun toplaýamyşyn ýagdan kylboý diýipdirler. Maşgalamyz mal mülkimiz bilen alyp ýerlere göçeliň diýen karara gelýärler. Amanrat, eýsem ol adamdan Dehlibabyny saýlap almagyň sebebi näme? Sebäbi Dehlibabyda da oňa goňşy gökleňi garaýman ýaly owalarda da süýji suwly guýlaryň ençemesi bar eken üstüne de 100 miňlap mala ýeterlik ör meýdanam bolupdyr. Göçäwişlik 31-nji ýylyň iýul aýynyň soňky 10 günlüğüne başlanýar. Bu arada habardar edilen bolşewikler göçäwişligiň öňüni almak üçin hereket etýär. 60 bölümni uğradyrdan aranyň daşlygy üçin harby aviasiýany ullanýarlar. Meselem Gumtepşen diýen owada göçmeydinden samolyot ýetdi Gumtepşenne. Ol göçü bolýar, göçüp barýarlardan 20 adama wepat bolýar, şonça adam da yaralanýar. Amanrat, şu Dehlibaby barýan adamlaryň, gaçyp barýan adamlaryň ýygynyň atly goşunyň hem iýberlerini gaýdylýar. Şoň bilen birlikde Sovet döwründe götergülenen bolşewik general Yakup Kruyevň hem şol ganyny küçüklükde ul rolunyň bolanyny gaýdylýar. Şu arada anyrak maglumat berip bilmezmisiňiz? Başdyna ýoksan bir hökman anyklaşdyrylmaly zat. Dehlibaby goýusyna ýollanan harby topar beýle bir ul toparam däl. Sebäbi bolşewikler Dehlibaby göçüp baranyň basmasy dälligini magat bilýärdiler. Malşyň komandirligindäki bir eskadron hemde ýanky Sovet döwründe götergülenen Türkmeniň ilkinji general diýilen milleti Azerbaýjan Yakup Puliýewiň komandirligindäki Daşkentin harby üçüncüsiniň kursantlaryndan düzülen divizion uğradylýar. Bu topar garawyň süýlen Dehla tarap ýolu düşýär. Tasdiklanan harby plana laýyklykda Malşyň eskadrony öňde Yakup Puliýewiň komandirligi edýän divizionum ondan 15-20 kilometr çemeti izde hereket edipdir.
17 sentyabrda Marşyň eskadrony birinji bolup Dählibaba kuyusuna gelýär. Gerçine de söwüş şereketine geçse, dähla göçüp baranlaryň erkek göbeklisy aw tüpeňi, pysak, kırkırık, yine gayrı bilen yaraglanyp üstlerine dökülen kızıl esmerlere karşılık görkezýärler. Tiýdary iki tarap katmarym bolýar. Söwüş urukpaşyny, ýagny ýakalaşma diýilen söwüşe geçýärler. Şo söwüşde bolşewikler aslyn elýär, ýagny yeňilýär. Marşyň buyrugy bilen ak baydak kaldırılıyor. Marşım yarasını teklif ediyor. Yönü Yakup Puluýewiň komandirliğindeki divizyonun yetip gelýändigini welin aýtmaya. Adamlar marşım teklifini kabul edip yaraşýarlar. Bir saat çemek soňra Dähla gelen Yakup Puluýewiň komandirliğindeki divizyon gelişine hücum etýär. Erkek göbeklisiniň köpsi Marşyň eskadrony bilen bolan ýakaraşma söwüşinde wefat bolupdyr. Ondan şol diýaryn bozgullar, ýani aýal ewtat garrurtular Dähliniň goloýundaky sil suwakyan zara tarap gaçýarlar, özlerini zaratýarlar. Yakup Puluýew jaryň ikermegini enseme pilmeýode oturdup, aýallary, garrlary, çağalary pilmeýode okunup gyrýar. Giýjelen asmanyň peýda bolan bombalaýy samolyot bozgullaryň obasyny, ýagny Dählibaba obasyny, wefat bolanlaryň we ýaradarlaryň münner bolup ýatan zaryny bombalaýar. Gabawdan sypyp kim bilen uğra kaçıp barayan adamları samolyotdan pilmeýode okunup tutup paýhyldaýarlar. Gözlü şahit bolanlaryň tasdik etmegine göre bolşewikler tas 10 sagatlap Dähla aşan bozgullary hem asmandan hem ýerden gyrypdyr. Geçen asyryň soňky 10 ýyllygyny ýaňsyň agdan Dählibaba tragediýa romanı material toplayan wagtym Dähli gyrgynçylygyny gözlü şahit bolanlar maňa şeýle bir ýowuzlyk urrun berdi. Samolyotyň Dählini bombalayan wagty bäbini ýitiren 10 kirin soňra bäbini tapman dälrep düzgüpdir. Çöl beýwanyna egneşik sar bolan saçyny ýaýyp balan diýip iki ýana ylgap gören gelleri adamlar kırgınçılıktan yarım yıl sonra, bir yıl sonra da görüpdirler. Amanrat, bu kırgınçılığın sebebi näme? Bu nähil düşünürüp bolar? Bolşewikler nukta nazarından ya umman tarihçi nukta nazarından bu sebep näme berdi bu kırgınçylygy? Sebep şol bolşewikler adamlaryň ýüregine gorky, wöhüm salmak. Şol bugun kaçyan bolsalar bu paragat bozgun hökmüne kaçyan bolsalar ertesi 20-30 atlı 50-60 atlı olup yığınlanıp basmaçı atriyat olup üstümüze dökülmediler. Bahana var tuvardan 90 kilometre daşlıktaki yerde şu tuvardaki adamlar bilen bağlı adamlar tuvarda yığınlanan Türkmen Kazak basmaçılar bilen bağlı adamlar deyip kalp karalama bilen esasat adamların yüreğine korku salmak hem de bolşeviklerin karşısına çıkmağa meyil edeceklerinde gözünün oğuzlanmak için edilen hareket. Inna amanrat, bu kırgınçılıktan aman galanlar bollu mu? Olon ıkbar nähil bolleger şeýle bolanmasa. Hawa aman galanlar bolupdyr. Erte şol 17 sentyabrda bolşevikler hem asmandan hem yerden bozgullar kırandan sonra diýir garalar toplap mal sürünýäli paýu piýada medeni zona demir ýoluň boýuna 400 kilometr daşlyga sürüpdirler. Yaralary hatda ejesi wefat bolup gunnogda sırlap ýatan bägeklere maldyrmandyrlar. Biýemmardel gaýtjak wagtlar Dähli guýusyny, oňa goly ýerleşýän Gökleň guýusyny hem de Garaýmannak guýulary arpa dökdirýärler. Sebebi suwa dökülen, guýa dökülen arpa guýunyň suwuny sanly sagatda zäheri urýar. Azat arpaly suw içen adam da malgara da gyrlýar. Biýemmardel tutuş on gullap Dähli guýusyny samolyot bilen gödökçülük edipdirler. Merhumlaryň jesediniň üstüne kum sürmäge baran adamlary asmandan atylýan pilmeýode bilen samolyotdan gyrypdyrlar. Amanrat, hem şu Dählibaba kırgınçylygyna wefat bolan adamlaryň sany bellimi? Bu arada maglumat barmy? Anyk resmi maglumata ýok. Ýöne kırlanlaryň umumy sanyny goşup çatsaň Dählibabada 8.000 10.000 çemesi bozgunyň kırlanlygyny yerli ilasyň ýaşyl nesli şuwatym urrun berýär. Bundan onun meşhur bolan gözlü şahitler bar, onu tasdigini edýärdiler. Hormatly dinleyijiler, ýazgy Amanrat Bugaýew bilen 2017-nji ýylda geçirilen uly gowrumly söhbetdeşligiň gysgaldylan görnüşini dinlediňiz.
Bekleýär Azatlyk radiosi. Hormatly dinleyijiler, şunun bilen hepdäniň jeminiň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinläniňiz üçin köp sag bolun. Belki de has köp dinleyici yetmek üçin onu paylaşmagy, like koymaňyzy, öz pikirleriňizi komment, tesbir görnüşünde yazmagy hem haýyş edýär. Şeýle de özüňizi gyzyklandyrýan temalar bardy, habar bermeňizi soraýar. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmak.